CRB Production Titreçerlen ömür Mektep yıllarımı hiç unutmam. Şonun bilen yaşayar yaş yüreğim. Yollarına dolu bolsun bağıttan. Arzu etyen size kılasaşlarım. 12 gözel 7 sany goç jigit täze durmuş garaşyp du sahipany aç jigit 6-njy sınıfta täze mektebe jemlenni çağasyna guwanyan eje gözüm eglenni küýsäryn mogolimlan ezi kılasaşlam güne degen yerimiz bawursa bizi bagışlan bulaydym Sowat Hojaýew Recep Marat'ta müdümiyatama bolup çykmasyn ýatdan 11 yılım hoş galinni çeredi hoşluş yaninni Kargı kılas taşlarım ne deyin daşlaş yaninni 11 yılım hoş galinni çeredi hoşluş yaninni Kargı kılas taşlarım ne deyin daşlaş yaninni 18-nji orta täze mektebiň özünden damja göz ýaşlar damýaly gözümden yüregime gelýän hoşlaşyk sözünden ýerde kim bolsaňam daşlaşmak taşyň düzünden bolmagy başar kiçilere görelek taşy diýip guwansyn sizi görenler mugallimleň bilimi durmuşyňa ýörelige sizden mi kişi gelir beýiklerde ýörenler şoň üçin marzugur ýetmege başar ogul yüregiňe bolsa Allah'da ýoluň açar ogul maksadyňa okully bolmasa uçar ogul özüňe namsyz bolsaň arzuwaň açar ogul sawolay ders mektebiň 11 ýylyny sawolay ders şirin mugallimimi arkadaly watanymda siz bugün uçurum akça kepterleri arzu bilen uçurum 11 yılım hoş galinni çeredi hoşloş yaninni Kargı kılas taşlarım ne deyin daşlaş yaninni 11 yılım hoş galinni çeredi hoşloş yaninni Kargı kılas taşlarım ne deyin daşlaş yaninni